بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. صدق الله العظيم. Hürmetli mümin Müslüman doğullar, hacı edili, yaşoğullar. Huday tebarek ve Teala hemmenizin etyen taat ve ibadetlerinizi öz fazl-ı kerem bilen kabul etsin. Huday Teala aytiye: وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ أَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ Kafirlara nispeten beter katı duruyerler. İmanı girerlerinden sonra kafir adam, imanı girmedik adam öz bilece doğan olsa da bu kadar yokuşu öğrenmiştikler, hatta şu könüğü on könüğüne degmeni şunu giyin öğrenmiştikler da. Yani könükleri da şu kafire degmesin diyerler. Eşiddâ'u alel kuffar kafirlara nispet şeyli şedid duruyerler. Emme ruhamâ'u beynehum birbirinin arasında birbirinin görün vaktlarında beter rahimli, beter muhabbetli taifası bir dev olsa da ve doğan olma dursun. Başka taifadan olsa da imanın içinde doğan olanlarına birbirine beter rahimli, muhabbetli Huday Teala şeyler diye. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da onun hakkında ediptir. Bulan hemmesi muqaddeme Müslüman doğallar. Görün bir insanlar ne dereceye yetiştirli Huday Teala ve Resulullah aleyhissalatu vesselam bulan hakkında aytyan zatların özden bir iftiharatlar kesbediptirli. Hudayın saylan bendeleri, Hudayın has et koyun bendeleri öz peygamberinin kaptalını ceng edip şol Allah'ın adını kaldırmanı himayet eden bendeler Huday Teala saylap bulan gören derecelerini görün Müslüman doğallar. Resulullah aleyhisselam İmam Bukhari rivayetinde aytıyor: "Hayrukum qarni." Siz ümmetinin ki behterini men esrim men qarnım. Yani sahabaların yaşan devri. Ondan sonra sahabaları yakin bolýarlar, ondan sonra sahabaları görelleri yeni yakin bolýarlar. Şeyle birbirinden şu ümmetin gawustur deyip Resulullah aleyhisselam şeyle aytıyor. Huday tebarek ve Teala ken zatlardan tayliye, hasliye Müslüman doğallar. Huday Teala bir neçe gülleri, zımga yal gülleri başka güllerden faziletli koyuyor, artmaz ettiye. Huday Teala bir neçe ayları, Ramazan ayyalı başka aylardan aylın sultanet koyuyor Müslüman doğallar. Bir neçe giyceler Huday Teala Kadir giyceyal, beraat giyceyal başka giycelerden min fazileti ken tayla koyuyor. Aynı şon yal Huday Teala bir neçe bendeleri başka bendelerden de sayliye Müslüman doğallar. Şılaydılacak sahabalar her hafta inşallah görünler bolacak adamlar Hudayın saylap, Hudayın haset koyan bendeleri. Huday Teala bulan derecesini bu kadar kaldırıptır. Onun izinden emel edip yetmeye dursun tozollarını, ayaklarının basan tozollarını da yetmeyez biz insanlar. Emel etmek, emel bilen yetme dursun ha, ayaklarının basan tozollarını da hiç vakti adam yetecekke. Sebebi ne? Ola Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı hemen şu dünyanın gözü bilen, şuma birimiz gördü olsa, şu dünyanın gözü bilen Resulullah aleyhissalam'ı gördü ola. Şu göz bilen hemen bizim görýän gözümüz bilen Allah'ın ahir zaman peygamberini Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı gördü. Bir tofar sahabalar bu kadri Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı gözlep durmanı gawarýamışdyklar. Şu birçe lehze gözümüz aspır yımılmaýarmy? Bir tarafa taýinlýär. Şol tarafa taýinlik miktarda bir gözlerin yımmany şon gaýgyrýarlymış, şon yımjakka bolup saklaýarly näme Resulullah aleyhissalam gözlep durýarly. Bulan derecesini gören şu dünyanın gözü bilen önce Resulullah aleyhisselam Muhammed Habibullah'ını gördüler. Aleyhi afdalus salatu vesselam. Ondan sonra bir insanlar Huday Teala nezre haslaptır Müslüman doğallar. Kur'an-ı Kerim'in kıyamata çellim, Kur'an-ı Kerim
şolon zamanlarında şolon yaşap duran wagtynda aya her bir waka göre bilen esrinne şolara inipdi. Onun üstüne bilen gören derecesi Resulullah aleyhissalatu vesselam Hazreti Cibrail'in mübarek ağzından öğrenyen Kur'an'ı bir sahabalar bir harfi öppermeni Resulullah aleyhissalam'ın mübarek ağzından eşitdiler. Aham bula nezire khas insan bolmasın musulman doğullu. Resulullah aleyhissalatu vesselam'a bir sefte olup, bir hatta olup, canımız sana feda olsun, malımız sana feda olsun, oğul gizimiz sana feda olsun ya Resulullah deyip, canlarından geçip Allah'ın peygamberinin sefinde olup, kafirler bilen vuruşup, Allah'ın adın kıyamete çellim yayırıp, defa kaldırıp koyan insanlar musulman doğullu. Näme Resulullah aleyhissalam'ın mübarek ağzından çıkan hadisleri hemmesin gursaklarına salıp zevt edip şu ümmete kıyamete çellim yetiştiren insanların gurrunu musulman doğullu. Ay bilen hakkında näme diýsek de az da bular Hudaý Taala haslapdyr, bular Hudaý Taala begelläpdir, ümmetin behterinet goýupdyr. Şol insanlaryň behterine insanlaryň da gurrunun eşitmäni seni men haslap goýupdyr. Şuna da bir elhamdülillah Hudaýa köp şükür musulman doğullu. Ýa aýtdyk Allah saýlaýa bendeleri, haslaýa bendeleri. Şol mübarek insanlaryň gurrunun eşitmek nesip edip Hudaý Taala seni saýlandyr musulman doğun. Sofallah ýaryşan näme diýe sahabalyň marafynda. Allaryň wasfynyň hiç tany ýokdur. Tamam aýtaý desem imkany ýokdur. Ay sahabalyň haýsor gawlugyny aýdyly. Indi men aýtdym, tamam etdim diýseň imkany ýokdur dipdir. Sahabanyň barihim pak edindir, barisi rahnamayy rah edindir. Ashabi ken nujum. Her gaýsynyň özi rahnama da bizlere. Her gaýsy bizlere ulgu da musulman doğullu. Allardan soňra hiç kim jalaryga yetişmez, belki hake palaryga diýe Hazreti Sofallah Erşan kuddese sirru. O sahabalardan soňra hiç bir insan jalara dursun, o emel edip onun bir derecelerine yetmege dursun, ayaklarynyň basan tozarlaryna da yetmeýät musulman doğullu. Hudaý tebarek we taala sahabalyň hemmesinden razy bolsun. Hudaý tebarek we taala sahabalyň bereketlerinden bize de eserlemede de inşallah indersin musulman doğullu. Gurrun başlan wagtymyzda mübarek aýaň içinde sahabalar şeýle Hudaý Taala wasflap aýdyp izinden aýtdy. Terahum ruk'an sujjada. Bizni gurrunymyza gireýliň musulman doğullu. Ýa şoglallah. Sahabalar görersiň sen ruk'an sujjada. Hemişe rukuda secdede. Sahabalar hemişe rukuda secdede Hudaýa bende bolup dogullar näme diýip yebtaguna fadlan min Allahi wa ridwana. Allah'dan bir fazl, Hudaý tebarek we taaladan bir fazl, bir razyçylyk isläp hemişe rukuda secdede ýaty sahabalar. Muň içinde kän dersler bar. Ýaş jawan musulman dogan. Hudaýdan bir fazl isläjek bolsak, dinimizden sirem Hudaýa maňa dinim dünýäm awad et diýjek bolsaň, dünýäňden sirem bir zat isläjek bolsaň, sen dünýäňde Bizden Hudaýa maňa bir maşin nesip et, Hudaýa maňa bir jaýly bolan öý nesip et, Hudaýa maňa bir arasy imanly bir zenana nesip et, Hudaýa maňa bir salih oglan uşak nesip et. Bir fazl Hudaýdan isläjek bolsak ey musulman dogullar, şoň ýoly öňçe ruku secden bolmaly ha. Sahabalar ruk'an sujjada yebtaguna fazlan min Allah. Ola hemişe rukuda secdede ýatyrlar näme diýip Hudaýdan bir fazl isleýärler. Hudaýa bizden razy bolýarlar. Öňçe Hudaýdan bir zat isläjek bolsaň ruku secde bolmaly musulman dogullar. Bir ýaş oglanlaryň biri men Hudaýdan kän zatlary dileýän, Hudaý maňa iştat berenak. Ay bir doganyna 7 ýyl bäri men doga etip ýön, Hudaý şonu hiç maňa berenak. 7 ýyl bäri kän zatlar diledim. Ýöne bir zatyň üstüne kän doga etdim. 7 ýyl boldy Allah maňa berenak. Isleýän zatym birçe zat Hudaý näme diýip şonu maňa bermeýär. Namaz okuýanmy sen? Ýok, näçe ýyl bäri okuýan? Ay kän namaz men
15 yıl borupdur hatta buluğuna yetende men namaza ayken namaz okuyama. Hudaý senden isleýär birçe namaz okuy diýäni sen ýerine ýetirmesen, ne yüz bilen biz Hudaýdan dileýät oham. Ýene aýtýas Hudaý maňa bermeýär. Allah senden birçe dileýän zadyny ýerine ýetirmeýän bolsaň, sen näzire Hudaýdan fazl dileýän? Ol sahabalar giýje günnüz ibadetde bolsa, ýene hemişe rukuda, secdede Hudaýa bizden razy bolýar diýipdi Hudaý Taala. Sen Hudaýdan islejek bolsaň, Emunça Hudaýyň da isleýän zadyny bitirmeli musulman dogully. Indi sahabalar näme diýip şular hemişe rukuda, secdede janlaryň, mallaryň feda edipdirler. Ey musulman dogully, Hudaýdan kän dileýliň. Nämäni? Hudaýa bize haqiqat ilmi ber. Hudaýa biz haqiqat bilmäni ber, haqiqat ma'rifati ber. Yani biz gözümüz açılsın, näme-nämedigin hak bileýli. Oham da bize tawfiqin berdip dileýli musulman dogully. Sahabalar bilýänmişdikler. Yani Rasulullah aleyhisselam bulara dünýäň erzişi ýokdugyny kökezipdir. Bular hem janyn, malyn feda etmän hiç da çelli görmeýärler. Näme diýip şon bilýärler, bilipdirler, haqiqat ma'rifat kesbedipdirler. Hudaýa bende bolsaň taňa hemme zat bardygyny bular Rasulullah aleyhisselam gözlerinde kökezipdir musulman dogully. Oham bular hemişe rukuda, secdede janlaryny ortaga goýmaly bolsalar da razy, näme çyn bilipdirler da imanyň nämedigini, bendegiň nämedigini, Hudaý bilen bolmaklykda ýani izzet bardygyny musulman dogully. Bir adam düktöre bar ya, falan zat sen derdin gozgatýar, sen derdin güýçlendirýär. Şonu iýme diýse, gözden bilmek gerek ha. Yani al bilyasa, şonu hak bilip Hudaýdan gursaňa uýakydany, şonu wagan emel tawfiqin bermek gerek musulman dogully. Ol aýtýar sen şonu iýsen falan derdden güýçlenýär. Barmyýar, näme diýip barmyýar musulman dogully. Şon bilýär, barsa derdi gozgaýar. Bilýär şoňa barsa, düktöriň barmy diýen zadyna, pezeşkiň barmy diýen zadyna eger barsa, derdi güýçlenýär, bilýär şondan sürem, oham barmyýar, özüni salim saklaýar. Hudaý da saňa barma harama diýe, ey ýaş oglan, sen ruhuň derdini gozgatýar, sen ruhuň gysylýar, sen harama barma diýe Hudaý Taala. Biz harama barýan bolsak, haqiqaty bilmeýärdi musulman dogully. 12 saat şayet 14 saat ayak üstüne galakadan deskan başında işlep durýan bolýly. Şayet şakkar bolup giýje daň atyrýas, daňa çellim işleýäs, ayak üstüne de dur deskan başında. Näme diýip şon bilýän da sen ertire barsaň, sen 12 sagatyň bitirsen, 14 sagat işde ayak üstüne dursaň, iýinden teň bir gülligiň ma, teň bir aýlygyň ma, teň bir eliňe gelýän zat ba. Şonu bilensen 14 saat ayak üstüne durmany razy bolýas. Emme 5 daýyga Hudaýy kılmany ayak üstüne durmany razy bolmaýas. Bilemiz akda musulman dogan. Bilsek beýtmeler da ýoksam. Pes Hudaý Taaladan dilemeli zadyň birisi musulman dogully. Hudaý bize haqiqat bilmäni berdi. Sahabalar şunu bilipdirler. Oham dünýäň erzişi ýokdugyny bilipdirler. Janlaryndan geçmäne de razy bolýarlar, göreýin musulman dogully. Bular nagat oham başlaryna musibet gelse, bular näzire durýanmışdyk. Biz az musibet düşen wagtynda musulman dogan, elimiz daralsa, jüýümizin malymyz birime kemeli berse, yerli yerden taňa bir gynçylyk geli berse, eýýem sabrymyz tamam bolýar. Emme sahabalar nagat sabrlymışdykla musulman dogully. Bize en tek bir başymyza bir musibet, gynçylyk gelse, basym sabrymyz tamam bolýar. Biz eger bilýän bolsa bir bende, şundan bilse, Hudaý Taalamyň beraberinde nagat derejelerini galdyrýar, nagat günälerini ýuýar. Bir bende bilse wagan näme diýe, ey Hudaýdan gelip duran imtihanlar diýe naşükri bilen hiç wagtda dilini ýarmaýar musulman dogully. Näme diýip, şon Hudaý Taala dağa göre gar berýär. Ey ýaş oglan, zindigiňde bir müşkilat ba, gynçylyk ba bolsa, iýem naşükri etme.
Hudaý Taala dağı were gar berýändir. Dağlar neçe beýik bolsa, üstündäki dağlar kän bolýar, garlar kän bolýandyr. Hudaý Taala güle were tiken berýär. Gül neçe awadan bolsa tikeni kän bolýandyr. Yüreňdäki iman awadandyr. Hudaý seni imtihanyň kän etýändir. Hudaý Taala güýje were yük yükleýär. Güýjün kändir Hudaý Taala sana yükün yükleýär musulman dogan. Allah imanı verede imtihan berýärde musulman dogan. Yüreňdäki ýaşy bolan imanyň güýçleri Allah teň imtihanyny güýçletýär. Pes Hudaýdan dilemeli zadyň biri musulman doganlar. Hudaý Taala bize haqiqat ilmi, Hudaýyň ma'rifatini çyn hem hoşymyzda hem gynçylygymyzda bize Hudaý Taalaň imtihany başımızda badığın bilmeyen Allah hemmemize bersin inşallah. Son adımız üstünde bende vaktim oluşan etmeyemi bende sen bedi işe batırlık etme alnın da koyuyorlar bilgin bu işi. Bizim adımız bende musulman da olla. Bende dediğine mi? Hoşiňda, gamyňda iki halette de sen Hudaýa bend bolup durmaly, Hudaýdan juda bolmaly. Bir miwa ey musulman dogan jawan oglan bir miwa bagda duran bolsa günne maňa wurup duran bolsa hawada maňa degip duran bolsa gün her jere wurasyn oň peýdasyna bolýar. Näme miwa awdallanýa, ulolýa, tagamynalýa ya bir garfyz gawun öz etegiňdäki rişesine butesine ýabyşyp duran halatynda häzir ýygylmasa defesinden gün vurup durasın, hava vurup durasın. O on peýdasyna bolýar, onu gaýtam rüşt etdirýär. Näme diýip o bende häzir ol ýanky bagdan joda bolanak. Om gün, ay maň hemmesi näme ýel, hawa hemmesi maň peýdasyna bolýar. Emma heminki şonu bagdan miwan jontdy günüňe teginne goý. Sen onu jontmakan, yolmakan gün peýdasyna bolup tutdy, hawa peýdasyna bolup tutdy. Ýyga kadan goý günüňe teginne inni ol bagdan joda boldy. Gün maň zererine bolýar, hawa maň zererine bolýar, many harapleýär, pujitýär, zaýleýär. Eýni şonýal musulman doganlar adamyz üstümizde bende. Yani biz Allah'a bend bolmaly her halatda. Hoşymyzda, narahatymyzda musulman doganlar. Sen Hudaýa bend bolup, Hudaýa bagly bolup, hemişe Hudaý bilen bolsaň, Allah'ın haramından gaçyp, Hudaýyň buýruklaryny ýerine ýetirip ýören bolsaň, ay, gün, yer hemmede seň nefiňe bolýar. Şon arkan Allah bolýar. Emma sen Hudaýdan joda boldyňmy, harama bulaşdyňmy, sen aran Hudaý bilen kesdiň, digeseň hem yer, hem zaman, hemmede seň aleyhiňe bolýar. Ýüreň gysylar, bi bereketçilik geler, bi nurluk geler, bi howslegi geler. Hemmede sen Hudaýdan joda bolansyň gelýär musulman doganlar. Pes Hudaý Taala bilen bolmaklyk yani benden öz kamil gerek zady musulman doganlar. O sahabalar Hudaý bilen bolmany bilen teňle her ýagdaýlarynda ola Hudaýa bende bolup gelýär musulman doganlar. Bu gürüňler aýtmaklykdan Hudaý Taala Erhamur Rahimin musulman doganlar. Bu gürüňler aýtmaklykdan Allah'ın lütfi, Allah'ın biziň merhameti, Allah'ın rahmetini unutmaly. Rasulullah aleyhi salatu vesselam aýtdy: "El cennetu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi wan naru mislu zalik." Bu gürüňler aýtmaklykdan yani bendegiге hewasimiz artsyn. Hudaýdan dileýin, Hudaýa biz hiç wagtda Rasulullah aleyhissalamyň dugasymyşdy. Allahumma la takilni ila nafsi tarfata aynin. Hudaýa men öz nefsimi, öz ihtiýaryma bir çel lahza da goýma diýmişdik. Yani Hudaýdan dileýin bagan Hudaý Taala biz hiç wagtda özü bilen aramyz kesilmäge bolsun. Şon Rasulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy: "El cennetu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi." Ey adamlar, cennet size ayağınızdaki kevuşun bendinden size yakındır. Yani sizlere sen kevuşuna elin rahat yetiye, cennete de rahat yetersin. Emma vennaru mislu zalik. Ey adamlar, korkun ot da şonya size yakındır adiptir Resulullah aleyhissalatu vesselam. Hudaý tebarek ve taala hemmemize yeňillik bilen eserlemiz bilen bile ümmeti Muhammediye cenneti nesip etsin inşallah.
Emma näme deyli? Biz de şu Hudaýa haqiqat ma'rifatimiz, hem hoşymyzy hem gamymyzy Allah bilen bolmaň ýoly näme? Fezekkir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin musulman dogalla. Şoň ýoly adam şu gurrun eşitip durmaly. Hudaý Taala aýtdy: "Fezekkir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin." Aýtdanlar aýdyp durmaklyk musulmanlara hayır berýändir. Başardyňyzdan dini oturuşykla baý bolsa Hudaý Tebarek we Taala dini oturuşyklara bereket bersin. Şu dini oturuşykla baý bolsa Hudaýyň rahmeti bardyr. Aýdylýan gurrunly yüreklerini ýumşatýandyr. İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh aýtýanmışdyr. Käde halal haram moratda Ebu Hanife rahmetullahi aleyh kitaplar okuýa, kitaplar düzýäda. Käde şular goýaqadany bir hikaýet aýtsa şonu gulak atýanmışdyr. Näme dip? El hikayat jundun min junudillah. Şu hikayetler we aýdylýan gurrunlar we Hudaýyň leşkeri serwaz şo diýmişdik. Yüreklerini girse yürekleri ýumşatýa. İmam Azamyň etýän işi musulman dogalla. Nirde şu gurrunlar wagtla baý bolsa şo jeleselerden galmaň. Şol ýani Hudaý Taala sen yüreğine iman tagwiyetini berip hak ilmini bilmek ýollarynyň biridir musulman dogalla. Emma mawzudan çıkmaýly, mawzu ýene sahaba mübarek ashablaryň gurrun etdi. Bular Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde bular wasflap Rasulullah aleyhissalatu vesselam behterine min qarnym behterine insanlar diýip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bulary şeýle saadet berdi. Ola kon bir iftihar Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň mübarek agzyndan alan iftiharlar sahabalar. Abdullah ibn Unays bir mübarek sahabalan bir musulman dogalla. Bilen alan iftiharyn gören, müň sünnäki gurrun gören musulman dogalla. Abdullah ibn Unays Juhani radıyallahu anh bir Rasulullah aleyhissalatu vesselam müňe bir derece berýär, müňe bir hediye berýär bir sahabaga. Fakat ýöne özümüz bir bersini aleyliň şol mübarek sahaba şonu alan wagtynda Rasulullah aleyhissalatu vesselamdan şu giýjen näzire geçirdik. Müň gurrunu näme? Belaga Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem enne Sufyan ibn Khalid el-Hudali nazala bi'Urana. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a bir haber gelipdir musulman dogalla. Sufyan ibn Khalid diýen bir betbaht tamam Arap taýfalary üýşüripdir. Orane diýeni inşallah Allahym maňyzy nesip etsin haja giden wagtyňyzda Arafa dağın yakirrağında bir orane diýen ýerde kän Arap taýfalary Rasulullah aleyhissalatu vesselam musulmanlara düşman bolup ýörelleri ýanky Sufyan ibn Khalid üýşürip Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a garşy gelip Rasulullah'ı öldüreyin deyip şu niyet bilen kän Araplardan adamları üýşürýär. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a bir haber gelen wagtynda فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله بن Unays. Abdullah ibn Unays diýen bir sahabany Rasulullah aleyhissalatu vesselam çağırıpdyr. Ýanyna getirakydany: "Ey Abdullah, orane diýen ýerde Sufyan ibn Khalid biz musulmanlar we min aleyhime leşker ýüşüripdir. Kän adamlar toplapdyr. Gelip biz bilen jeň etjek bolýar. Sen şoňa git, yekeji ödün git, ýanyňa adam da alma, şon bardy öldürde gaýt" dipdir Abdullah ibn Unays diýen sahabaga. Muňa berilip duran olakon bir mämuriýet Rasulullah aleyhissalatu vesselam Allah ýoluna barýar. Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň emri bilen barýar. Sufyan ibn Khalid diýen ol betbahty öldürmäne. Ve qala lehu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem intasil ila Huza'a. Şundan barşyňa Huza'a diýen taýfa bardyr, şolaň arasynda bar, şolaň arasyndan çykdan git diýe. Hazrat Abdullah ibn Unays radıyallahu anh Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a aýtdy: "Ma a'rifuhu fasifhu li ya Rasulullah." Ya Rasulullah men Sufyan diýen adam häzir göremek diýipdir. Taniýamak ya Rasulullah. Maňa bir aýt näzir adam, şekli şemail näzir, büýrüň baş üstüne.
Büyroğun göz üstüne ya Resulallah diptir. Yönü onu göremek, bana bir onu tanıttır diptir. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem inneke izâ ra'aytehu hibte. Resulullah aleyhisselam ayttir, şol adam sen gören vaktında yüreğine bir korku gelerdir. Yüreğine bir korku geler diptir. Ödedin şondan kaçatın geler ve zekerte şeytan. Şonu görende şeytan yadıma düşer diptir. Oğlum men aytdım ya Resulallah men hazır bir adamdan umrumda korkamak diptir. Bir adam görüp bir yüreğime korku gelenak ya Resulallah. O ne ezre bolar diptir. Resulullah aleyhissalatu vesselam aytıptır bana. Sen şonu gören vaktında yankı aytyanym bolar, yüreğine korku düşer. Şonu bila sen bilen şol adamın arasında bir nişana tanımadan sireyim. Yüreğine geldi mi şol adam şo diptir Resulullah aleyhissalam. Oğlum men aytdım ya Resulallah näme aýdaýyn oňa? Barakadan näme kepläýin ýanyna baramda? Kul ma bedalek. Oňa özüň bereň bol, oňa özüň näme aýtsaň aýda dipdir Resulullah aleyhissalatu vesselam. Şeýtirip Resulullah aleyhissalamdan hoşlaşakydany gittim orana garşy. Sofyan ibn Halid Resulullah'ı öldürecek diýen adamy öldürmäne barýa. İkindi nara boldy. İkindi namaz okuýakydan olaň arasyna girdim. Oğlum gördüm näse nefer aňyrlyn ýürüp barýatdy. Bilen arasyndan girakadan bardım. Ýanyna bir näçe adamma biri var ya şonu gören wagtymda eýem Resulullah aleyhissalatu vesselamyň aýdany bolly. Ýüregime bir korku düşdi. Imenim şol adamlaryň arasyndan şol Resulullah aleyhissalamyň diýeni Sofyan ibn Halid şo bolmaly ýakadany bildim diye. Oğlum şondan özüm aýtdym sadakallahu we rasuluhu. Allah ve Resulü doğru aytdy. Häzir adamdan yüreğime bir imenji gelmäpdi, şol adam görümde yüreğim imenli diye. Olaň arasyna girakadany bardım. Ýanky adam aýtdy, men gören wagtynda, "Menir rajul kim bolýan aýtennidi?" Men aýtdym, "Huza'a diýen taýfadan men Huza'a diýen adamlaryň arasyndan gelýän idim. Eşitdim sen Muhammedi aleyhi afdalus salatu vesselam öldürmäni adamlary üşürüp ýören bolmaly. Menne sen guruhuňa, sen leşkeriňe, goşunyňa goşulakydany menne şoňa düşman, menne gitjek diýdim. O da dogry aýtýan, hawa men şo üşürüp ýören adam menne aýtdy. Ama men bu bilen ýürüdüm, ýani awadan kepledim, o da men keplişimden hoşy geldi. Ýani şeýerler okuýdym, bir Resulullah aleyhissalam barada, ay o da öňe peýgamber diýip ýörüp falan ýakadany bir näçe kepler kepledim. Bu adam Sofyan ibn Halid menden hoşy geldi. O ýürüp gitdik, agşam ara boldy. Döwründäki adamla gitdi, bir de öz çadyryna girdi. Çadyryna girip menne çağırdy. Sen de çadıra gel, ey Huza'dan gelen adam diyakadan çadırına salli. Bilen çadırda birime oturduk, bana süýt getirildi, hulasa men de süýt içdim, onu gördüm, eýni bir düýe ýaly bolakydany, burun çümdirakydany, şeýle bir biderek adam etdi, şeýle bir ýüreği imendirýän adam etdi, şeýle süýdi içdi. Oňa bir forsatyň içinde, bir gafil girany, bir lähzaň içinde gyljym çykarakydany boýunna vurup kellesini aldım diye. Boyunna vurakadany Sofyan ibn Halid Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı öldürecek diýip duran adamın kellesini aldım. Eýem ýanymdaky haltak halakadany ýiyeceğin içinde aralarından çykyp gaýtdym. Men olaň arasyndan çykdym, zenanalar ağlaşyp başlady. Qyýyksitla gally defe, atly bilen gaýtdylar, piyada gözlediler. Şeýtirip olaň arasyndan çykyp Medine geldim Resulullah aleyhissalatu vesselam'a. Gördüm mübarek Resulullah aleyhissalatu vesselam. Inni ey musulman dogollo, bir Resulullah aleyhissalamdan paýyl aljaka. Olokon bir ma'muriyeti hiç bir musulmanlaryň gany dökülmäni, olokon jeng bolmany, bir öz warakadany tamam edip gelýärdi. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı gördüm. Aflahal wejhu. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy. Meni gören wagtynda otýdy ýalpylakadan, meni göräkadan aýtdy. Yüz gülsünmi diýdi. Qultu aflaha wejhuka ya Resulallah. Yüzün gülasyn ya Resulallah, işi bitirdim diýdim. Yüz gülsünmi diýdi Resulullah aleyhissalam. İş näzire boldy? Yüzün gülasyn ya Resulallah. Sofyan ibn Halid'in işini bitirdim, tamam etdim diýdim. Getirakadan Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın öwünde kellesini koydum Sofyan ibn Halid'in.
Resulullah aleyhissalatu vesselam hoş volaqadani maňa çykaryp esafyny berdi. Görüň maň alan paýyny. Resulullah aleyhissalatu vesselam begenip hoş bolup maňa esafyny berdi. Şu esany ýanyňdan hiç wagtda aýyrma. Kıyamatda biha a'rifuka fil cenneh. Ey Abdullah ibn Uneys, şu mübarek asa ýanynda dursun, ýanyndan hiç wagtda aýyrma. Cennette adamla asa bilen dayanıp yürüyen yoktur. Seni cennette şu asany alıp ýöken, seni cennette şu asan bilen tanıýaryn. Ýanyndan aýyrmasyn diýip Resulullah aleyhissalatu vesselam mübarek asasyny berýär. Hazreti Abdullah ibn Uneys radıyallahu anh hiç wagtda ýanyndan aýyrmandyr. Kılıcını bile dank koyuptur. Her yeri kise yanlamıştık. Ayrılacak bolonda vesiyet ediptir. Peygamberim bana aytti yanından ayırma dedi. Men ayrılamdan sonra kefenimi bile dolanşı asanlayıp ayrılandan sonra mübarek kefenni Resulullah Aleyhisselam'ın mübarek birin esafını kuzoklap kuzoğuna alıp gidiyor. Şu mahalle çelliğimde şu mübarek esavilen yati, kıyamatta da şu esavilen turacak, cennette de şu esavilen gelecek. Bunu iftiharın özden Müslüman da oldu. Ey yaş oğlullu, ey Müslüman da oldu. Bir şu Abdullah ibn Uneys radıyallahu anh şu giyce nezire yağdayı oldu keşon. Mübarek esanı alan vaktinde bir şon yağdayı, bir şon hali nezire ke ey Müslüman da oldu. Şu giyceğini yatık kesirdi mi ke, ağlak kesirdi mi ke, ibadet et kesirdi mi ke, ya şu esanı gözlek kesirdi mi ke? Mun alan iftiharın özden ya başka sahabala Hazreti Muaz ibn Cebel radıyallahu anh vallahi ya Muaz inni la uhibbuka Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ey Muaz vallahi men sen gavur yaniptir. Hazreti Muaz şikif Resulullah aleyhissalam'dan eşitenden nezire geçirdik ha. Ya enemiz Hazreti Hadice Resulullah aleyhissalam gelip haber verenine ey Hadice Huday Teala Hazreti Cibreil'den sana salam verdi diyenine Hazreti Hadice nezire geçirdik ha şu giyeceğini. Ya Hazreti Bilal ey bu ne kadar büyük iftiharları alan insanla bile Müslüman da oldu. Hazreti Bilal Resulullah aleyhissalatu vesselam ey Bilal cennette men sen ayaklan seslerini eşittim diyen vaktinde nezire geçirdik ha. Hazreti Bilal'a Resulullah aleyhissalatu vesselam aydıptır. Ey Bilal cennette evimde sen ayaklan sesleri geliyetti. Ey Bilal bana haber ver sen ne etyen işin ma ne etyen sen. Olan alan iftiharları bize de ders Müslüman da oldu. Şu gururun içinde bizlere olakon ders var. Hazreti Bilal ayıptır ya Resulullah edafe etyen işim yok. Emme hemişe dehretim yerine yetiriyen. Dehretim kılamdan sonramda şu namaz Hudayın buyuruklarını ben hemişe yerine yetiriyen vakt çağında diptir. Şu etyeni işlem diptir. Şu edeni işlevepli cennette Hazreti Bilal'ın ayaklarının sesi geliyor deyip Resulullah aleyhissalatu vesselam aytdiye. Biye sahabalın iftiharlarını ayttık. Resulullah aleyhissalam'den şu kepleri iştiptirli. Vallahi ey Muaz men sen gavvar yaniptir Resulullah aleyhissalam. Mübarek esadını alıptır Hazreti Abdullah ibn Uneys radıyallahu anh. Ey Müslüman doğun bizleri de ulukon iftihar şaha. O neyme öz namazımız, dehretimiz. Bize de ulukon iftihar haş Resulullah aleyhissalam'ın ümmeti olmaklık. Doğru Resulullah aleyhissalam'dan mübarek esan alıp bilmeyenler. Resulullah aleyhissalam'ın ahir zaman ümmeti oluptu Müslüman doğullu. İnemiz Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a İmam Beyhaqi rivayet etiye. Ennallaha evha ila Davud fi Zabur. Bizim iftiharımız ve cavan Müslüman doğullu. Huday Teala Hazreti Davud'a vahiy ettir. Ya Davud, innehu seyati min ba'dike nebiyyun ismuhu Ahmedu ve Muhammed. Ey Davud, senden sonra bir peygamber gelecektir. Adı Ahmed ve Muhammed diptir. Aleyhi afdalus salatu vesselam. Ve ummetuhu merhumeh. Şon ümmeti beter min rahmim iyinen ümmettir diptir. Ey Müslüman doğullu bizlere olaqan iftihar demişi.
Ve ummetuhu merhume. Şo peygamberin ummeti men rahmetim şolara, rahmim şolara inen ummettir diptir. A'taytuhum minen nevafil misle ma a'taytul enbiya. Nefil etgen ibadetlerini bir sogapları koydum, peygamberlerin etgen sogaplarını şolara berýän dipdir. Peygamberlerin etgen ibadetler, nefil etgen işlerinin sogaplarını şo ummetler nefil etse şolara peygamberlerin sogapları var dipdir. Ve faraztu aleyhimul faraid allati iftaraztu alel enbiya'i ve rusul. Peygamberlere, nebilere, rasullere farz edenimi şolong da boyunlarına farz ettim. Edafa da farz edemek diptir şo ummata. Tamamı peygamberlerin boyununa farz eden zadım şolara farz ettim. Näme dip? Hatta ya'tuni yevmel qiyame ve nuruhum mislu nuril enbiya. Men şu ummati bigadri siladım, bigadri rahmettim. Nefil etgen işlerini peygamberlere berýän sogaplan berdim. Ta kıyamatta şol ummatın nuri peygamberden nurlar bilen deň bolup nurlanyp gelsinler dipdir. Mundan aňyrda näme iftihar gerek ey musulman dogullar? Elhamdülillahi ala ni'metil iman, elhamdülillahi ala ni'metil islam. Ulukon nimet islam dinimiz dämi? Ulukon nimet biz ahir zaman peygamberin ummati bolmak dämi? Kıyamatta peygamberlerin nuru bilen nurlan deň bolup gelsin diýip şu ummata menşular berdim diye. Ya Davud inni faddaltu Muhammeden ve ummetehu alal umami kulliha. Ey Davud, şol Muhammedi aleyhissalatu vesselam ve şoň ummatyny tamam ummatlardan artykmaz edenlerim diýipdir Hudaý Taala. Bir artykmaz bolmamyz näme üstünden bolýar musulman dogullar? Namaz, dehret biziň nurumuzdur kıyamet gününde. Peygamberler bilen biziň nurumuz deň etýän zatdyr. Ey ýaş oglanlar, bir bilgi, bir ilim, bir ittila, näme dehret moratda. Dehreti fakat namazyň şerti mükaddim eýlen musulman dogullar. Biz dehret kılýas. Dehret fakat namazyň şerti de. Hemen sen namazı eltiyedem şo kıyamatta da bizim nurumuzdur musulman doğan dehretimiz. Onun üstüne şu dünyada gezip yöket bizim tovamızdır dehret. Yani başardığınızdan hemişe dehretilecek edin. Namaz vaktlarda belli. Başka vaktlarda da yetiştiğinizden dehret kılın, dehretilecek edin. Näme deyip? Son Resulullah aleyhissalatu vesselam bir gün dehret kılıptır. Hazreti Osman radıyallahu anh aytýar, bir gün dehret kılıp Hazreti Osman gülüpdir. Oğam gül akadany ýanynakilere aýdypdyr. Soramaýaňyzmy ey emirul müminin, ey Osman radıyallahu anh, näme diýip gülýäň diýip soramaýaňyzmy diýipdir. Ýanynaky sahabalar aýtdylar, ey Osman radıyallahu anh, näme diýip güllüň dehret kılıp? Hazreti Osman aýtdyr, inni boldy diýipdir. Şu soraw biz de Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan etdik diýipdir. Bir gün Resulullah aleyhissalatu vesselam dehret kıldy, dehret kılıp bolandan soňra Resulullah aleyhissalatu vesselam gülli. Oğam bize aýtdy, soramaýaňyzmy ya Resulullah, näme diýip güllüňiz diýmeýäňmi? Biz aýtdyk, ya Resulullah, näme diýip güllüň? Şonda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy, dehret günäni ýuýa, dehret men ummatyma berilen bir ulukhan pay. İza tawazza'al abdul muslimu awil mu'minu faghasala wajhahu kharaja min wajhihi kullu khati'atin nazara ilayha. Ey ýaş oglan musulman dogan, bu mat bir zamany bolupdyr, erti bilen üýden çykdyk, gözüň günäsi başlaýa. Jeme baranda diliň günäsi başlaýa. Üýe gelende sen ýanyndaky guşyla asbaby günah faraha musulman doganlar. Günäli köpelip duran zamana jawan musulman doganlar. Şu dehrete gaýymdyr. Resulullah aleyhissalam aýtdyr, bir musulman adam her wagt dehret kılsa, şol dehreti ki kılakadan yüzün ýuýa, ahirin gatry ki yüzünden aýyrdy, şo bilen tamamy gözü bilen, dili bilen, yüzü bilen eden günäleriniň hemmesini ýuwup aýyrýar diýipdir. فإذا غسل يديه خرج من يديه كل خطيئة كانت بطشتها يداه. İlin yuwan wagtynda ilin bilen näme günah eden bolsaň günäleň ýuýa diýipdir Resulullah aleyhissalatu vesselam.
her wagt ayaklaryny ýuwsa, ayağının ahirin gatret damdymy? Ayağı bilen näme barmyllar ýere barypdyr, eden günäler ayağı bilen bolan bolsa, şolaň hemmesi ýuwlýa dipdir. O musulman adam pes dehret bizim günämizi ýuwýan zatmyşdyk musulman dogan. Erti namaz okuyan, ondan sonra öýlene selim işine gitýän, bazarda bolýan, gözüň ýalňyşýa, diliň ýalňyşýa, gulaň ýalňyşýa, eliň ýalňyşýa, ayaň ýalňyşýa. Öýlen wagty bolýarmy? Şonda namazyňa dagyk dur. Awvel wagtynda bar dehretin gyl. Şo dehretin gylypdyň, ýani sen astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah diýip duran ýaly. Sen günäleň ýuwlypdy musulman dogan. Kıyamatda näme diýip biziň ýüzümüziň nury peýgamberler bilen deň bolýar. Şon sen her günäň, her namaz wagtynda ýuwýan. On sen ýüzüňde günä galmaýar, elinde günä galmaýar. O musulman adam namazly dehretli bolýan adam kıyamatda nurly bolýany ýüzünde günä ýok, ört gara bolup nuruny örtsin. Pes dehret hemin o kılyan dehretimiz namazdan sirim, onu fakat namazyň şertimi-ke diýme musulman dogan. Sen kıyamatta hem nurundur, hem günün içinde 5 wagtyň içinde sen kılyan namazdan sirim alýan dehretin, yani sen towaňmyşdyk, bizim günämiz ýuwup duran zatmyşdyk. Bir de bizim ummatymyza Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın ummatyna ulaqan berilen paýdyr musulman doganlar. Bir gurrun jembendi etsek, inşallah inniki jelesele yine mübarek sahabalaryň içinden dersleri bilen hyzmatyňyzy ýeşdireriz. Rasulullah aleyhissalatu vesselam behterine qarn min qarnym, yani sahabala diýdi. O sahabala näzire behterine qarn bolýar, behterine insanlar bolýar. Hudaý Taalany haqiqat, ma'rifat bilipdirler. Bilipdirler, hoşyda, gaýgyda adam insan Hudaýa bend bolup durmaly. Hudaýa bagly bolup durmakly musulman doganlar. Hudaý tebarek we taala bizlerde haqiqat bilýärlerden etsin inşallah. İmam Şafii rahmetullahi aleyh aýtýanmyşdyk. On zat bilýän bolsaň, oňa bilýänlimi, haýsy ýersine amel etýän. Birçe dänek amel etýän bolsaň, kıyamatda şol saňa peýda berjek. O ýöne bilenin saňa peýda berjekkä şeytandan aňyrda bilýän adam ýok diýmişdik. Pes ýöne bilmek şertde haqiqat gözlemimiz Hudaý Taala açsyn. Tawfik amellerini bize bersin musulman doganlar. Hudaý tebarek we taala hemmeňiziň kesbiňiz halal bereketli etsin inşallah. Hudaý tebarek we taala görjeňiz gowuly etsin. Hudaý tebarek we taala ewlady bolmaýanlary inşallah iştiýosatly doga eder, işi oňmaýanlary bir gawy halal ýerden halal kesb bolar ýaly bir işle uğrugyp ewlady bolmaýanlary Hudaý taala salih ewladlary nesip etsin inşallah. Oturan ýerimizde ötellen ruhsat bolar ýaly bir elham 3 kul huvallahu okuyup 100 gezekde Allahu Ekber sanayli musulman doganlar. Hudaý tebarek we taala aýdan eşitlerden kabul etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.